Pekin payxas umany magtymul Praga ýylynda paýtatymyzyň magtymul şaýonuň ugruny gurulan işewirlik merkezi we ýerasy awtodromlugy Arkaç Sowda Denjaş merkeziniň öňündäki meýdançada çağlar mähirli we şatlykly garşylandylar. Olaň arasynda Arkadaş şäherine mekdep okuwçylarynyň arasynda matematika boýunça geçirilýän halkara ders olimpiadasyna gatnaşyjylar bar. Gahrman arkadamynyň howunarlygyna bu ýere gelen çağlar ajaýyp binanyň içine girip ýaýbanlandyrylan aýdym saly dörejlik çykyşlaryna tomuş etdiler. Şonu lawazly goşgular hemem joşgully aýdymlar ýanglandy. Mälim bolşýaly täze toplum eşewirlik durmuşynyň jemlenýän ýene bir merkezine gurumçylykly ulamagy we bölek sowda amallarynyň ýerine ýetirilýän we medeniýetli diňjelňän kunjoga uruly. Toplumyň çägine ýerleşýän 55.377 ine dördül meýdany bolan Sowda Denjaş merkeziniň düzümine köp sanly desgalar şol sanna haritlaryň we hyzmatlaryň giň görünüşlerini hödürleýän supermarket bar. Bu ýerde aljylaryň ygtyýaryny köp sanly dukanlardan başga-da oýun meýdançalary, kinozallar, oýun awtomatly çağlar Denjaş şäherçesi we beýlekler bar. Çağlar bu yerdäki oýun awtomatly Denjaş şäherçesinde özlerini gyzyklandyrýan güýmenjelerini tapdylar. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwründe çağalan, ýaşlan, sagdyn we jemgyýetimizde peýdaly adamlar bolup ýetişmek üçin döwletimiz tarapyndan ähli mümkinçilikler döredilýär. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüni esaslandyrjy milli liderimiziň nushulyk döwlet taglimaty hem arkadaly gahrman serdarymyzyň döretmek we gurmak ýoly bilen ýetilen belen sepgitleri, uly üstünlikleri, halkara gençliğindeki barhay berkeyen ornunu cemiyetimize beýik maksatlaryň töweregine birleşdirgen tutumly işlere, hususan çağları münasip terbiyelemek, bilim ulgamyny kemilleşdirmek, sagdyn ruhulentlik, innovasion tehnologiýalardan başa çykýan erjel maksady okunly ýaşlary ösdürip ýetişdirmek ugruna amala aşyrylýan ägirt uly işlere halkymyzyň gowunjynyň buýsunjynyň çägi ýok. Çağlar biziň kalbymyzyň buýsunjy, öýlerimiziň ýaraşygy, bagtyar durmuşymyzyň gulgunçolary, ömrümiziň dowamydyr. Şoň urada ediz watanymyzda erkana ýaýnaýan bagtyar çağlarymyzyň rahatlyň jalyp okap, öwrenip, döredip, ilmli, bilimli, giň dünýä garaşly, sagdyn bedenli, edep teriyeli, watany we pal bolup ýetişmeklerine gönükdirilen maksatnamalar üstünlikle amala aşyrylýar. Pekin paýhas ummany magtymly Praga ýylynda da ösüp gelýän nesillerimiziň şatlyk şowkuny, şadýan gülküsetlerine garaşdyrlygymyzy, hemişelik beýtaraplygymyzy wasp edýän joşguly aýdym sallara ýogurulan bayramçylyk däwreler geçirilýär. Bagtyar çağlygyň mekany bolan ýurdumyzda gahrman arkadagymyzyň we arkadagy gahrman serdarymyzyň howunarlygyna we ýygyderlik golluk bermegine tolgunlarca we ýatdan çykmajak gyzykly pursatlary bagş edýän wakalar dowamly geçirilýär. Arkaç Sowda Denjaş merkezindäki şu pursatlarym muň aýdyň misalydyr. Ediz ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadagymyzyň we hormatly prezidentimiziň öňden görjülükli başlanýşlary bilen başgalany gollamagyň, enäniň we çağanyň saglygyny goramagyň, ösüp gelýän ýaş niýetli terbiyelemek we bilim bermek baradaky döwlet gollawunyň kemil ulgumy döredildi. Şoň urada strategik maksatnamalary laýyklykda bagtyar çağlaryň watan söýjülük, insanperwerlik we dostluk ruhunda terbiýelenmek babaty ýygyderli aladalar edilýär. Aşgabat we Arkadag şäherlerini, ähli vilayatlary gurşap alýan, dünýä ölçewlerini dowlu laýyk gelýän, ähli amadlyklary bolan çağlar baglarynyň we orta mekdepleriň gurulşyklary depkinli dowam etdirilýär. Öňde barjak halkara tejribeleri, milli ýörelgiler esasyna bilim işi kemilleşdirilip, halkara hyzmatdaşlyk hasym işçileşdirilýär. Ýurdumyzda maşgalany we eneligi gollamagy, köp çağallygy höwüslendirmäge döwlet derejesine aýratyn ähmiýet berilýär. Enelik we çağalyň hukuklaryny we behitlerini hukuk taýdan
gorama gönükdirilen kanunlaryň kabul edilmegi, köp sanly durmuş ýeňilikleriniň berilmegi, çağanyň we enäniň saglygyny goraýan ene mehre saglyk goruş merkezleriniň döredilmegi, çağılan erki döwürden hemme taraplaryň kadyly ösüşini, hemem awadan durmuşyny öpçün edýär. Garaşda ýurdumyz Birleşen Milletler Guramasynyň zenalanyň enelen we çağılan hukuklaryny goramaga gönükdirilen ören möhüm resminamalarynyň tutuş toplumyna goşuldy. Bu ugurda şol guramanyň çağılar gadnasy bilen bilelikde ýaş nesilleň hemme taraplaryny ösdürmegine, başgalaryň maddi hal ýagdaýynyň ýokarlandyrylmagyna, bilimiň we saglyk goruş kämilleşdirmegine, sagdyn durmuş ýörelgesiniň wagt edilmegine gönükdirilen bilelikdäki maksatnamalar, strategiýalar we meýilnamalar amala aşyrylýar. Buluň ehlisi berkarar döwletimiziň dünýäniň ösüşindäki ornuny hasam putulandyrýanyna, şolar wagtda da Türkmenistanyň bagtyar çağılyň ýurdudygyna şaýatlygy diýär. Ýurdumyzda ýaş nesli hakyndaky aladanyň gahrman arkadagymyzyň başyna başlan we hormatly prezidentimiziň üstünlikli dowam edip durmuşy geçirýän siýasatynyň iler tutulýan ugurdugyny aýratyn bellemek gerek. Şol siýasata laýyklykda sağlyşykly ösýän, beden taýdan sagdyn ýokary bilimli ýaş nesli terbiýelemege, çağılyň ýaşaýyş durmuşy üçin en gowy şertleri döretmege aýratyn öns berilýär. Türkmen jemgyýetiniň ruhy gymmatlyklary, gadymdan gelýän dep desturlary we ahlak ýörelgeleri şol siýasatyň esasyny dözýär. Garaşda diýarymyzyň bagtyar nesiller baradaky alada biziň beýik we ýagty geljegimiz hakdaky aladadyr. Şoňa görä ýurdumyzda geçilen çäreler halkymyzyň aýratynyň bagtyar körpelerimiziň kalbyna ediz watanymyza buýsunjyny hasam artdyrýar. Çağlary başlan gurulýan çäreler biziň döwletimiziň Birleşen Milletler Guramasynyň çağılan hukuklary we bähwitleri baradaky esasy düzgünlerine eýergändiginiň, ýaş nesil barada hemişe alada edilgändiginiň aýdyn şan hökmüni geňden dawaralandyrylýar. Munyň özü döwletimiziň sagdynlygyň we ruhanyň ýurdudygyny bagtyar çağılyň mekan hökmüne adawraýny dünýä ýaýýar. Beýik zamanamyzyň ýokary derejelik ruhuny dawralanyrýan eksilmez şatlyk joşun paýlayan wakalar ediz watanymyzda biziň gazanýan ajaýyp üstünliklerimiziň anyk beýanydyr. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadagymyzyň Gurbanuly Berdimuhammedow adyna hyhunarlygy metas çağılary himayet bermek boýunça haýır sahawat gaznasynyň alyp barýan işlerim bu gurda uly ähmiýetli orny eýeligi. Mälim oşýal oň işi gahrman arkadagymyzyň tagallalary bilen döwletimiziň geljek bolan çağılan bagtyar durmuşyny öpçün etmege, olary hemme tarapyny golluk bermege gönükdirilendir. Şoňa görä ýurdumyzyň bagtly çağılyň we arzularyň hasly bolýan ýurduk hökmünde ikrar edilendigini äşgärdir. Bu işleň sakasyna bolsa döwletimizde edilýän ýerginsiz aladalar, çağlar babatdaky alınıp barýan insanperwer döwlet siýasaty durandyr. Munyň özü himayete metas çağlary kömek etmek boýunça giňgerimli işleň üstünliklere beslenmegi şertlendirýär. Şoňlan birlikde de munyň özü çağılyň bagtyarlygy watanymyzyň kuwatydyr diýip belleýän gahrman arkadagymyzyň döwlet adam üçindir diýen hemem arkadagy gahrman serdarymyzyň watan diňe halky bilen watandyr, döwletdiň halky bilen döwlet diýen baş ýörelgelerden ugur alyp halkymyzyň we ýurdumyzyň geljek bolan ýaş nesillerimiziň akyl, beden we ruhy taýdan kadyly ösüşini öpçün etmek uguruny ähli tagallaryň edilgändigini, ýaşlary ösün, kemil şahsiýetler edip ýetirmek, olaň ahlasly okumaklary, dörejilik işleri bilen meşgullanmaklary üçin zerur bolan ähli şertleň döredilgänini alamatlandyrýar. Bu ugurda gahrman arkadagymyzyň başyna başlap ýoly goýan we arkadagy gahrman serdarymyzyň üstünlikli dowam edip alyp barýan durmuş siýasaty, ykdysady we meden özgertmeleri, elken junowatda enelen we çağılyň saglygyny goramagy, ýaş nesliň sagdyn durmuşda ýaşamagyna, sport we dörejilik bilen meşgullanmagyna, milli we umumy adamzat ruh gymmatlyklary esasynda terbiýelenmegine gönükdirilendir. Oyun avtomatly çağlar Denjal şäherçesi bilen tanışlykdan hemen bu ýerdäki ajaýyp gömönjeler bilen meşgullananlaryndan soň çağlary hödür kerem edilip dürli tagymlar şol sany milli naharlar berildi. Şeýle-de bu ýerde gurulan çärelere gatnaşan çağlara gahrman arkadagymyzyň adyndan ýadygarlyk sowgatlary gowşuruldy. Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy metas çağlary himayet bermek boýunça haýır sahawat gaznasynyň döredilmeginiň 3 ýyllyk senetiniň belenilýän gününe döredilen şeýle ajaýyp mümkinçilik üçin çağılan hemmesi gahrman arkadagymyzy we arkadagy gahrman serdarymyzy tüý süreklerinden çykýan hoşallyk sözlerini uly şatlyk we gowunç buýsunç bilen beýan etdiler.